In agydy ehli sünnet der murdy inki Hudawend kujas mi başad. Huda Allah nirde Allah? Allah belki Hudawend der balay asiman ha Subhanehu we Teala we ber ruýe erşi hud karar darat. Arşyň üstünde karar tapygly we ba ilmi hud ber heme çiz agah we musallat est. Hop muň metin nirde? Netije giri özüniňki depedäki ybaratlardan şuny ittihaz etdi, geleýli bärik gaýdaýly. Hop. Emma Dýubendiha muddeiýan Hanefi buden çe migoýan. Der kitab el Muhannet alel Mufennetde Halil Samhyr rahmetullahi aleyh zahyran o ýazypdyr, kulli ulemaý Dýubendiň tarapyndan ýazylan zat, biziň hem agydamyz şi, we emmel jihete wel mekan fela tujaw fela nujawwizu isbatahuma lehu taala. Biz Allanyň jiheti ba diýmeýäs, biz Allanyň mekany ba diýmeýäs, we nakulu innehu taala munezzehun we taala. Allah mekandan, jihetden biz berkol näme diýip aýtýas? Pak diýip aýtýar. Terjimehen diýipdir, Emma esbate mekan we jihet ra beraý Hudawend jewaz nemidehim we migoýim Hudawend ez jihet we mekan pak est. Ýagny wedeş tada üç däne agyda şu Hudaýyň bendesi orta oklapdy. Agydasy näme? Allah asmanlaryň üstünde, arşyň üstünde karar tapypdyr. Allah Taalada bir jihet bar, nauzbillah. Allah Taalanyň nauzbillah mekany-da bar diýipdi. Üç däne gürrüň. Hop. Ol agyda ki saba ol bir başda men ehli tefwiz, selefi salih şuň hakynda näme diýipdir we halaf da gelip-de barahyn bäzi syfat täwil edipdir, täwili bi syfat edipdir. Bulara hiç hine mana bermäpdir. Nu'minu bi mujarredil alfaz, la keýfe we la ma'na. Biz hemmesine iman getirýäs, biz şuň näme şunda näme mana barlygyny bilmeýäs diýip aýdylandan soňra bu gürrüňleň marahym bir boş ýatanlygy belli bolýar. Istewa alel arş şoň täsinde mana näme mundan biz biljekgä. Alanahyň öwde men ybaratlar okyp bereýin. Otam şu adam öde üç däne gürrüň aýypdy. Allah asmanlaryň üstünde, arşyň üstünde karar tapypdyr we berruý arşy hut Karar daret diýýär. Allahy Mutala jihet bar diýýär. We Allah Taalanyň mekany bar diýýär. Owala musulman doňada birleşdi şuny tesewwür etsin. Allah asmanda diýseň. We jihetde berseň arşyň üstünde diýseň. Asman nire? Nire asman şu wagt? Depäň asman. Sag, sol, etek asman. Biz mowjudy fezaýy şu wagt. Kulli küreý zeminiň daş töweregi asman şu wagt. Hop. Nirde bolmaly onda şu asman? Muňa hemmesi asman. Sen nähili jähet berjek şuňa? Sen Allah asmanda diýdi. Näce sen şuňa jähet berjek? Allanyň zaty bimesal, syfaty-da bimesal, akyldan, fikimden, gümenden göňde. Eý berterez hyýal wehm we güman we berterez hançe gufteýim we şinideýim we dideýim. Defter tamam şudy we paýan resid omr, ma hanuz der evveli wesfi taman diýdim. Allah Allah bir bimesal zat musulman dogan. Asman kulli älem jahan asman. O gelip şuňa jihet bermek hem ýeri asman. Men eger elimi uzatsam Allah jihet sada diýsem asmanda, Amerikaýy dogry etek uzadypdy, Australiýaýy beýläk uzadypdy, Magribi beýläk uzadypdy. Nirde bolmaly? Subhanahu we taala amma ýasifun. Ajip bir zat. O bir ýerde diýsin-de, bir felsaý, bähsaý felsefi bilen çolamasana bizi. Bir dogry ybarat getir diýsin şaýat biri. Bir dogry ybarat getir, o lokal şuň hakynda näme diýipdir. Hop, baraýly öwe. Ine rekem wada fikhul akbar. Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleý şu metlebi aýdypdyr. Istewa alal arşyň hakynda biziň agydamyz näme bolmaly diýipdir. Fikhul akbar, sefeýe 38. Hop. Ve kalel imam Adem rahimehullahu taala fi kitabil wasiýe. Imam Adem rahmetullahi aleyhi bäş kitap bar biziň ýanymyzda şo kamilen kabul we bu gaýry mukallidler şoň ikisini kabul etmeýär. Şonda Imam Adem rahmetullahi aýdypdyr, Nukirru bi ennallaha alel arş istewa. Biz hem aýtýas Allah Taala arşa istewa edipdir. Min gaýri en ýekune lehu hajatun ileýhi we istigrarun aleýhi. Allah Taala arşa hiç muhtaç biz diýmeýäs we istigrarun aleýhi. Ara Allah Taala arşa karar tapypdyr. Ymam Azam näme diýipdir? Biz muny diýmeýäs. Emma bu näme diýýär? Hudawend der balaý asmanha we ber ruýi arşi hud karar daret. Bu taýda Ymam Azam rahmetullahi aleýhi muny red edipdir. We huwel hafizu lil arş we gaýril arş. Allah Taala arşyň da hafyzy, Gaýry arşyň-da hafyzy. Felew kâne muhtajan lemâ kadere alâ icadil alem we tedbirihi kel mehluk. Eger Allah arşa muhtaç diýseň, onda Allah Tagala muhtaç zadyny, özi muhtaç bir, bir zada muhtaç bolsa, Allah Tagala barasyn özi bu tada muhtaçlaryň içine girýär we muhtaç zaty bolsa Allah mahluklary näme tedbir etmeli saklamaly. Welew sara muhtajan ilel julusi wel karar. Hop. Indi bolsa şu ybaraty gördün eken. Ýamaşadan Molla Sedulla Ekberiňkini okyp bereýin. Bele, Hudawend der balaý asymanha we ber ruýy arşy hud karar daret. Gürrüň şuň üstüne. Ymam Azam näme diýýär? Welew sara muhtajan ilel julusi wel karar. Eger biz Allah otyr diýsek arşyň üstünde, karar tapypdyr diýsek, fe kabla halkyl arş, arş ýaradylmadan öňçe eýne kanallahu taala? Arş ýokka, arş ýaradylmaka Allah nirdedi diýýär. Petwede şu aýdyp duran gürrüň näme? Şuňa Ymam Azam rahmetullahi aleý garar mana bermäpdir, julus mana bermäpdir. Belki näme şuňa? Şuň hakynda agyda näme aga? Nu'minu bi mujarridil elfaz biz şu lafza iman getirýäs. Mundan mana näme? Biz musulman dogan muny biljek ýaly. Ine bu da El-Musamira, El-Musaýra Ibn Humam rahmetullahi aleýhiň ýazypda, oň gapdalyndan şuruhat gelipdi, oň şagirdi Kasym ibn Kutlug Buga muň hakynda şerh ýazypdyr, inälik hem aýtýar ştada, we-de näme diýýär? Fakat ujibe an aýetil istewa bi enne nu'minu bi ennehu ta'ala istewa alel arş. Allah arşyň üstünde we-de bu ýerde diýýär-de Allaň elinde diýýär-de. Hiç irat ýok şunda. Allah arşyň üstünde, irat ýok şunda. Emma şun manadan şun karar tapýar diýmeklik, Allaň eli diýende şu eli bar diýmeklik, Allahdan many Allah görüp dur diýende şu gözi bar diýmeklik, mahlugyň hyýala, şu göz diýmekden göze mana bermeklik, şeýle bir zat selefiň akidesi musulman dogan. Fakat ujibe an an ayetil istawa bi enne nu'minu bi ennehu ta'ala istawa alel arş. Kabul etýär. Ma'al hukm bi ennehu leýse ki istiwa'il ejsami alel ejsam minet temekkuni wel mumasedi wel muhadat. Bi Allah arşyň üstünde diýmeklik, bu form başga bir jisim başga bir jisim karar tapsyn, o taýda mekan bolsun, onda memaset bolsun, beýle bir zat ýok. Leha li kyýamil barahinil kat'iyye ala istihaleti zalike fi hakkihi taala. Bu zatlar Allah taala bir mahal zat diýýär ki Allah biz arşyň üstünde karar tapypdyr diýip aýdaýly, mekany bar diýip aýdaýly. Mekany bar diýip aýdýar. Bi ennehu nu'minu bi ennel istewa sabitun lehu taala. Biz kabul ederiz. Istewa Allah taala hakynda sabyt. Bi ma'na yaliqu bihi huwa subhanahu a'lam bi. Allah'ın özi kabul edýär. Kema jara aleyhi selef ridwanullahi taala ecmein fi fil muteşabih min et-tenzih amma la yaliqu bi celalillahi taala Ma'a tefwidi ilmi ma'nahu ileýhi subhanehu. Istewaden mana näme? Biz mana bilmeýäs diýipdir. Ma'a tefwidi ilmi ma'nahu. Ylmyň şyň ylmy näme şyň? Şyň manasy näme? Şyň manasyny ylmyny bilmeklik biz muň hakynda keplemeýäs. Muny kime tabşyrýas? Allahnyň biz özüne tabşyrýas diýipdir musulman dogan. Otam şu taýdan oda eý hasyly ma sabak Wujubul iman bi ennehu taala istewa alel arş ma'a nefýit teşbih şähetde bar ahym biziň akydamyz musulman dogan emma gelip karar tapdyr diýmek we şoňa meňzeş başgaki bar ahym bir täwilata rekik etmeklik bi beter bir musulman dogan gaty ýalňyşlyk ýani. Ondan sonra inelekem Ýene safa içerepsinde awal okaýan ybaratlan bula we ala nahwu ma zekerna kullama warada mimma zahiruhu el jismiýe fi şehat kel isbu wel kadam wel ýed fe innel ýed we keza el isbu we gaýry syfatun lehu taala la bimanal jariha bel ala wejhin ýeliku bihi we huwe subhanehu a'lemu bihi Allanyň özi bilýär şundan mana näme diýipdir musulman doganym. Inelekem öwrekde-de eger bir ybaraty men tapsam hop şähetde bu tasy kifaýat etjek Öwräjik gideýli, şaýat-da bir diýsin-dä. Ýelen körüň näme o? Henefileň kitaby kibi. Henefile soram üýtgäpdir diýip dur-da. Dýubendi diýýäni şu Molla Karydan başga bir zat däl, görsen bu Dýubendi-de. Dýubendi diýýäni Ibn Humamyň akydasyndan başga bir akyda däl. Welew inki Ibn Humam Dýubendi-de. O guruny heştde noda geçen adam musulman dogan. Inäle kem geleýli. Selefi salih şuň hakynda näme akydasy bar? Meň elimdäki kitap, ulakan kitap, Risaletun fit tessim, tälifi doktor Soýib Sakkary ýazypdyr. Gawy açyklapdyr şu meseleleri. Inälekem Imam Malik rahmetullahi aleyhden şu aýatdan soraldy diýýär. Anna rajulan Imam Beýhaki rahmetullahi aleyh şuny öz kitabynda getiripdir. Esma-u Sifatda sefeýi ponsede ponzähinde görjek adam bir göramaly. Enne rajulen dehala alel imam Malik. Bir imam Malik rahmetullahi ýanyna geldi. Fekale ya Aba Abdullah Ar-Rahmanu alel arş istewa. Keyfe istewahu? We Ar-Rahmanu alel arş istewa hakynda keyfe istewa Allanyň durmaklygy, dik durmaklygy, Allanyň şonda karar tapmaklygy bärde çykman aýtsak. Şuň näme manasy bar diýip diýýär. Ymam Malik rahmetullahi aleýh başyny ete oklap, küllen sandyrady diýe emmany. Derledi diýe. Tümme refa'a ra'sehu. Gaýtdy, hem-de başyny galdyryp aýtdy, Ar-Rahmanu alel arşi istewa kema wasafa nefse. Allah arşyň üstünde. Istewa öz Allanyň öz aýtşy ýalak. We la ýukalu keýf, näjire diýip aýdylmaýar. We keýfu anhu merfuun, näjirelik ýok onda diýipdir. Mana ýok. We-de halyň näjire? Näjirelik ýok diýer tarap. Ýöne näme? Sen sorama, näjirelik ýok. Bu taze şoň gürrüňi. We keýf anhu merfuun, we ente rejulun su, sahibi bid'a. Sen gelip şu elfaz-y muşşabahata mana berjek bolup, şuny sorajak bolýarsyň, sen teleke adam, sen ehli bid'at, ahrijuhu, çykaryň şuny diýip. Meň mejlisinde oturman şeýle meňzeş adamlar çykaryp goýberdiler diýip şonda. Elbetde hä, Molla Esedulla Ekberi ýalak gaýry mukallet musulman doganym, sen gelip darahym tada başga bir rowaýaty iş tada rowaýat etýärler. Molla ýaňky Imam Malik rahmetullahi aleyhden ki ol ýaňky wal keýfu mejhul Imam Malik rahmetullahi nisbet berýärler ki keýf mejhul Allah istiwasa belli Karar tapypdyr, ýöne näce karar tapan biz bilemzak diýip, Ymam Malike bir däne mowzu, ýalan bir däne rowaýat näme etýär, nisbet berýärler. Muny-da biziň ulamalarymyz tahkyk edipdir. Inäle kem görjek adam şol lefzi ki Ymam Malik rahmetullahi aleyh şony nagyl etýärler diýýär. Görjek adam görsün, inäle kem Allama Zähebi rahmetullahi aleyh Uluw diýen kitabynda, jeldi ýek sefeýi sedi bispenjinde şonuň senediniň mowzulygyny we şonuň metiniň mala hem sabyt däldigini näme etdir şu metniň hakynda aýdypdyr. Onam şu zadyň özi inädek hem. Imam Malik rahmetullahi aleyh akydasy sümmestewa alal arşyň üstünde. Emma bu näme diýýär? Ebu Hanife rahmetullahi aleyh der jawabin sail, sual, haman agyda ila miguyet ki Imam Malik, Şafii, Ahmed bin Hanbel rahimehullah mu'tagad budan. Imam Malik diýipdi, we keýf merfu, näzirlik ýok, biz ony bilmeýäs, ony Allah bilýär diýipdir. Hop. Öwräjik geçeýli. Inälekem ýene-de şu kitapdan sefeýi siýo heştinde. Inälekem Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyhden Ondan soradylar diýýär, şu metlebiň hakynda, ki näporum näce, we-de bu kitap, bu metlep nirde gelipdir, Lumatul Itikat Ibn Kudamaňky, Sefeýi nohunda, Tahrimun Nazar fi Kutubul Kelam Sefeýi si nohunda gelipdir. Ondan sonra Ibn Teými rahmetullahi aleyhiň özi Telbisul Jehmiýede jildi ýek sefeýi çarsyz siýekinde şuňa näme edipdir, şuňa istinad edipdir. Osam sada Imam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyhden soradylar diýe, Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, Innallaha ýenzilu ila semai dunýa. Allah asmany dünýä nuzul etýä, inýä. Näme diýen şoň hakynda? Wa ma eşbehu minel ahadis. Başga nähili hadysda bar, aýat bar, zat bar, aýaty mutüşabahat şoň hakynda sen näme diýen diýdi. Nu'minu biha we nusaddiku biha la keýfe we la ma'na. Iman getirýäs. Tassyk etýär, lä keýf, näjirelik-de ýok, mana-da ýok, biz bilmeýäs diýipdir musulman dogan. Emma bula şu günki biz manasyny bilýäs, ýöne näjireligini bilemzok diýip. Selef aýdyp dur, lä keýf, näjirelik ýok. Bula biz näjireligini bilýäs, el, aýak falan. Bula diýýär bilä keýf, ýöne näjireligini biz bilemzok diýipdir. Keýfiýetiň näjireligini biz bilemzok. O selef näme diýipdir? Keýfiýet diýen zat külen ýok. Näjirelik ýok, mana-da ýok diýipdir. Bular mana berip bila keýf diýip durlar. Selef mana bermäni wala keýf diýipdir musulman dogan. Hop. Öwräjikde inälekem. Ýene Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyhden soralypdyr. Bu metlep nirde gelipdir inälekem? Sefeýi sisede hafte Sunen-i Beýheki jeldi se sefeýi sesinde, ondan soň Şuab-el Imanda jeldi ýek sefeýi sespenjinde, Temhid li Ibn Abdylberde jeldi heft sefeýi ses çeleşinde, Kitab-y Ulu, ýaňky Allama Zehebi rahmetullahi jeldi ýek sefeýi sefeýi sespenjase, jeldi ýek sefeýi dibis sef dibis no, şu forma rahim şi kamyl suratynda musulman dogan gelipdir. Ondan Ahmet bin Hanbel rahmetullahi suila qabla mawtihi bi yawmin bir gün ölmäkä soraldy diýýär. Kimden? Ahmet bin Hanbel rahmetullahi Ana hadis sifat. Näme diýýäň ýa imam şuň hakynda? Onda şu öz gelşi ýalak şuny öz sürgünine sürmeli we yu'minu biha we la yuraddu minha şey. Muna hiç zat red etmeýär. Şu gelşi ýalak kabul edýär. Iza kanat bi asanitin sahiha, sahih senet bolsa, zat bolsa, we la yusafallahu bi akthari mimma wasafa bihi nefs. Özüni Allah nähili tärif edipdir? Şu öz aýtşy ýaly aýtýar, bila haddin we la gaýa, leýse kemitlihi şeý, we huwes semiul basir. Indi wada yzyň wada, näme diýýär? We men tekellefe mima fi ma'naha. Şuňa mana berjek bolsa, karar tapypdyr, mekany bar, jiheti bar, el, aýak, gulak, falan, göz, ibtedaa. Şi diýe ibtida jedid bir ýol tutunypdyr. Ähli sünnet wel jemaatyň ýoly şi dä diýe. Fehada we ma şekelu mahfuzan anhu we ma halafe zalike fe kizbun aleýhi we zurun. Inäleke musulman dogan Ahmed bin Hanbel rahmetullahi agydasy şi. Biziň selefi salyhymyz agydasy şi. Ozam şo taýdan bar ahim istewadan garar tapdy diýen mana almaklyk. Ýa El Muhannetde gelip dur ki mana ki diýipdi bar ahim Allah taala mekan ýok, jihet ýok, musulman doganym şi ähli sünnet we jemaatyň agydasy şi. Ine metni agyde Tahawi metni okyp bereýin, ondan soňra şerhini okyp bereýin. Metn Agyde-i Tahawyda sap-sada gelipdir. La tahwihi el-jihatus sit. Ine o-da Ymam Azam rahmetullahi agydasynyň munuň ýadyna görä ýazylan kitap şi. Sap-sada aýdypdyr Ymam Tahawy rahmetullahi. Metn ha, bu şerhdäki biri aýtdym, bir şerh beripdir, özüne höwesine görä şerh beripdir. Ýok. Dogry metniň özüne gelip dur ki, Allah Taala jihaty sit bilkul ýok. Fi thubuti hadal kelam anil Imam Ebi Hanife radiyallahu anhu nazarun Fe inne eddadahu kad şenau aleyhi bi eşýain ehwenu minhu diýip bar ahyn, şuny Ymam Azamdan beýle bir kep sabyt bolmaly däl. Ymam Azam muny aýdan bolmaly däl diýip, näme etjegini bilmäni, delil ýok. Sen näme deliliň bar? 1200 ýyl, 1400 ýyl, 1300 ýyl Ymam Azam şu gep aýdylyp gelipdir, aýdylyp gelipdir. Hop, seniň näme deliliň bar şuny Ymam Azam aýtmadygyna? Ýöne aý, oňa duşmanlar aýdan bolmaly. Kitabynda bar-ha. Bäş däne kitaby ki biziň ýanymyzda hemme sabyt, şonda bar, emma bi näme etjegini bilmäni beýläk şeýläk gurum delil tapmany, näme diýýär ol muny ýazan.